Salamu aleyküm. Bağırınızı. Kovmaya deylanız. Kovmazsa kat verecek. Karo çayını terden yapayım. Ne şey diyeceğim. Ne yedi çınar. Gördünüz mü? İçi yanıp oturup, içi oğud alıp, pajar alıp, bana can edilmen, korkup gören adamlara ne işte. İçim kediledim. Erkek dipine bana değil ya, bana. Size değil. O bolgusuz komentariye yazyan adamlar var ha. Şolara değil ya. Erkek misiniz o? Bir derek var ha. O yazıp näme peyda onu erkek olan jaňet любой время. Men jaňa diýene. Jaňa diýip bilýärmi? Jaňa me diýip bilmersiňiz. Ya sırçaksız gorkak. Pampers giyip beren samsyklar. Erkek bolsaňyz jaňa diň o. Men size aýtdym ha. Jaňa. Men jaňa diýene любой kişide. Bir derek o komentariýa adam bolup beren näme bolup maňa diýsene ýene näme erkek bolsa maňa jaň aýtsana, kime değişildigini özler gowy diýerler. Meni gollaýan, filýan adamlara sag bolun. Hemmeňize. Hudaýçy, janyňyz sag bolsun. Hoş sag bolun.